السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أهوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Allah tebaraka we teala taat-u ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy daşdan ýakyndan mübärek jelese Hak Resulullah aleýhissalamyň derman ýaşaýşyndan eşderis we bähbitleneris diýip Ýygnagyňyz Allah Tagala lutfu keremi bilen kabul edipde, diniňizi, dünýäňizi, ahyratyňyzy abat etsin. Eziz Watanymyzda amanlyk, emniýet ýöräp, mähebbet ýöräp, ulamalarymyz we milletimiz agzybirlik, ittihat, mähebbet, Ak iman, islam, ak agydamyz, mezhebimiz ýöräp durmadan Beýik Allah aýyrmasyn inşallah. Fitne, äpet köpelen zaman bolupdyr dünýe boýunça. Köplerçe musulman ýurtlarda rahatlyk bilen ylym eşdip, maaryf eşdip, Kuran eşdip, Resulullahyň ýaşaýşyny eşdip, aman-emniýetlik bilen üýşüp, jaýlyk bilen eşdip, haýyrlanyp öýe gidip, gidip-gelip gatnaşyp durmak dünýe boýunça azalan zaman bolupdyr. Emniýet nygmatyň eteginde oglan-uşak içerileri öýde goýup, Allaha tewekkül edip, Nygmat emniýetiň içinde gelip keýp edip, ylym, maaryf we Resulullahyň ýaşaýşyny eşdip haýyrlanyp dus, eý jemagat uly nygmatdyr, içiňizden bir gowy aýdyň Elhamdülillah! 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 Hudaýa köp şükür! Hiý bir dünýe boýunça gözüňizi aýlap görüň. Her hepde iki, üç müň, 1500, 2000, 3000 jowan oglan üýşmeli. Kemsiz gürrüňsizje gelip eşidip, her kim ýene öz ýoly bilen bolmaly. Elhamdülillah, galmagaly ýok, kelleagyry ýok, gürrüňi ýok. Her kim girýär, jaýlaşýar, eşidýär, gitýär. Allahyň uly bir nemetidir. Allah Tagala dowam bersin aýdýan we eşitýänlerden Allah kabul edip Hudaý hiç haýsymyzy dünýämiz ahyratymyzda rahmat nazaryndan aýyrmasyn inşallah. Geçen heftede Hazreti Şahzade bolan Hazreti Wail radiyallahu anh Hadramewt diýen ýeriň Ýemeniň aňyr çet çägelik ýerlerden patyşalaň hanybadasyndan bolan merd oglan gelip musulman bolşy, çägelige urup Medine-i Münewweräge barýan diýipde, Resulullah aleýhisselamyň mübärek derman elinden tutup musulman bolşy. We Resulullah aleýhisselam ony mübärek minberine çykaryp, kellesini Resulullah ýaňky Wäiliň kellesine mübärek saçlaryna kellesine elini çekip haýyr-doga etişi we Hak Resulullah ony gaty sylaýşy geçdi. Onuň geçen hepde wada etdik. Indiki hepdedeki şu hepde bolsun, ýene-de Hazreti Wäilden gürrüň aýdaýyn diýip. Resulullah aleýhissalam sylan adamsy bolansoň, biz-de hormat goýup Resulullahyň gowy görýän adamlaryny gowy gördügimiz bolsun, inşallah, bir hepdede Hazreti Wäilden gürrüň ederis. Bir deslap ylym mukaddamasy bilen şol bir gijeki ylym mejlisi. Ylmyň üstünde boljak gürrüň. Hazreti Wäil ylym seçenligi barada inşallah hiç ýerini ezafa wagtyňyz almany Allah köklediginden bir derman gerekli gürrüňlerden haşiýe ezafa-da bolsa ýene ylym bähbidi bardyr diýip hyzmatyňyza ýetiriler inşallah. Hazreti Magtymguly şan aýdýar, Awwal ylmy dini eýlegil hasyl. Janyňa ýetişmeý ajal mahasyl. Owwal ylmy dini eýlegil hasyl. Eý ýaş oglan! Owwal ylmy diniden habarly bol. Dähret, namazyň, gusluň tertibi, zekatyň meseleleri, birnäçe mesaillen bar, är-heleýiň hakynda, nikah meseleleri, e, men şuny bileýin diýmeli. Janyňa ýetişmeý ajal mahasyl. Şerigat azalyp, din bolup atyl, atyl idigi tätil diýdigi. Şerigat azalyp, din bolup atyl, alymlar kem bolup, kitap tapmaz sen. Şerigat azalyp, din bolup atyl, bir wagt bolar diýipdir Magtymguly işan, şerigat tätil bolup, hiç kim halal-haram bilen işi bolmaz, sorajak diýseň-de bir çuňňur alym adam-da tapylmaz diýipdir. Alymlar kem bolup, kitap tapmaz sen. E men näme kitap okaýaýyn diýjek bolsaň, bir ynamly kitap-da tapyp bermersiň diýipdir. Emma nygmat ýöräp durka, ylym ýöräp durka, janyň bilen gadryny bilip ýapyşmak gerekdir. Mezhep başymyz ummatyň çyrasy Hazreti Imam-y Agzam Ebu Hanife radiyallahu anh. Taryh kitaplarda Ymam Agzamyň 4000 ustady barmyş diýýärler. 4000 ustady. Nähili beýle kän bolýar oň ustady? 4000 ustat bitir kän bolýar. Eý jemaatlar! Eý ýaş oglanlar! Eý hajy dädeler! Hazreti Ymam Agzam Ebu Henife bir çopandan goýnuň, bir dowaryň ýaşyny sorapdyr. O-da dowar garryp, öz ajalyna özi ölse, hamana ýedi ýaşaýandyr ýa palança ýaşaýandyr diýipdir-de, Ebu Henife şoňa-da ustadym diýenmiş. Ylma hormat goýýanmyş. Ýogsa şondan bir birjik dowaryň ýaşyny sorady-da, o-da aýdypdyr, palança ýaşaýandyr diýipdir. Ýa bir çopandan it it barada sorapdyr. Güjük it. Ohm o-da jogabyny aýdypdyr, Ymam Agzam şony hemişe meň ustadymdyrsyň diýýärmiş. Ylym we ylym eýesini bir kelimede öwrense, şoňa ustadym diýýärmiş. Ohm bir alymlardan bir mübärek hadys ýa edep ýa ylym eşitse ustadym diýýärmiş. Ylma hormat goýýarmyş. Ylma hormat goýýanmyş. Emma esl ustady, halal-haramda ustady Hazreti Fakihul Arak Hazreti Hammad razyýallahu anh 18 ýyl elinde şägirt bolupdyr. Hazreti Imam Ebu Hanife Hammad Arakda gaty bir çuňňur alymmyş. Hazreti Hammad Ebu Hanifäň ustady ki 18 ýyl elinde şägirt bolupdyr Ebu Hanife razyýallahu anh. Indi şu ussatlarynyň biri, ussatlar kän boldy. Emma çyn elinde şägirt bolup, dizbe-diz oturypdy, ders alany Hammad. Indi ussatlarynyň biri-de kim? Emma bir çuňňur ussatlarynyň biri Hazreti Ata ibn Abi Rabah. Hazreti Ata. Hazreti Seýid Şerif Jafar Sadygyň da ussatlarynyň biri, şu Hazreti Ata diýilýän adam. Bu hem ylym, hem derman, hem alym, hem ewliýalaryň gürrüňidir. Şodur şu bereketdir. Hazreti Ata Hazreti Ebu Hanifäň ussatlarynyň biri. Ylym eşden adamlarynyň biri. Çuňňur beýik ulamalaň biri. Hazreti Ata diýilýän adam enemiz Hezreti Aýşadan perdäň aňyrsynda oturyp ylym öwrenen adam. Hazreti Ibn Abbasdan öwünde oturyp şägirt bolan adam. Hazreti Ebu Hureýraň öwünde oturyp şägirt bolan adam. Hazreti Ata Ebu Hanifaň ussatlarynyň biri. Hazreti Ata aýtýanmyş, Pygamberiň sahabalaryndan 200 nefer dagy men gördüm diýýänmiş. Ýagny Resulullah aleýhissalamdan soňra dünýä gelen adam, emma pygamberi görüp musulman bolan adamlara sahaba diýilýär-de, şolardan 200-sini dagy men gördüm diýipdir, 200 neferi dagy. Hazreti Ata ibn Abi Rabah. Men ýöne mollalardan çürim bir zat aýdaýyn, Ata ul Hurasani başgadyr, o däldir ha. Ata ibn Abi Rabah başga, Ata ul Hurasani başga. Ata ibn Abi Rabah Ata ul Hurasanidan çuňňurrak, alymrak, teberrikräk we beýikräk adam. Ata ibn Abi Rabah. Hazreti Ata, indi esl şu gürrüňleri näme diýip aýdýaň, şu gürrüňler bir mukaddeme, bir ylym mukaddeme, indi şu gürrüňden çürim, şu mahal indi aýtjak. Atadan sorapdyrlar, ine ştaý. Kultu li Ata, ma mejlisu zikr? Kale radiyallahu anh, mejlisul halali wal harami. Wa keýfe tusalli, wa keýfe tasum, wa keýfe tenkih, wa keýfe tebi' we teşteri. Keza fil hilýe li Abi Naim. Abu Hanifaň ustady, kän ulamalaň ustady Atakdan sorapdyrlar, Zikr mejlisi Allany agzalýan mejlis. Şu mejlis kän günäde oturan mejlisiňi ýuwýa diýerler. Şu zikr mejlis näme bolýa diýipdirler. Ata aýdypdyr, Halal-haram eşidýän mejlisiňdir diýipdir. Namaz näforum okyýaň, arazaň näforum tutýaň, nikah meseleleri agzalýa, muamalat mesele, aluw-beruw meseleli agzalýan mejlisi zikirdir o-da diýipdir. O-da zikir hesabyna bolýandyr diýipdir. Meselem, şu mahal şu oturyşymyzy üýşüp otyrys, hamana şaýat mejlis başlandan tä tökünýänçä La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah şaýat biz zikir etmedik oturan ýerimizde. Şony bir adam gürrüň berip dur Resulullahyň ýaşaýşyndan we jemagat-da eşidip otyr. Emma din mejlisi we zikr mejlisi hesap bolýar daşy. Hazreti Ataň aýtýan işi. Hazreti Ebu Hanifaň ustadynyň aýdýan hökmi şu. Ylym mejlisi bir-de zikr mejlisdir. Şol zikr mejlis, Allany agzalýan mejlis nur ýagýandyr. Ferişde ýagýandyr. Gat-gat ferişde asmana gaşyn bolýandyr. Biz ylym mejlis bir-de zikr mejlis hesap bolýandyr. We bir ahyrky mukaddemany aýdaýyn, o hem Hazreti Wäiliň gürrüňine gireýin. Her ýüz ýyldan Allah Taala bir beýik ulamalary Resulullah aleýhissalamyň ummatyna iberýär, olara mujeddit diýilýär. Ynsanlara dini düşündirip berýär täzelikden, dini yslamy. Her ýüz ýyldan gelýär tä müňülenji ýyla, 400 ýyl mundan ozal. Hindustanda Hanafi mezhep Hazraty Imam Rabbani, Mujeddid Elfi-Sani, Şeýh Ahmet Sirhendi Kuddise Sirruh döreýär. Millionlarça nefer Islamda gaýym durmaga sebep bolýar. Hazraty Imam Rabbani. Şondan mollalaryň biri soraýar. Mektubat Şerifinde bar, deslapky jiltde Durrul Marifetde. Men dersim okaýaýynmy, mollaçylyk dersimden, ýa kitaplarymy ýapyp, zikre oturaýynmy diýýär. Ýogsa Mektubat Şerif okaýan adamlar bilýändir, tamam zikr barada, tarykat, sofçylyk barada derman kudusy kelemelerden doly içi. Oňam ol Imam Rabbani jogap beripdir, Eý molla jan diýipdir. Halal haram kitabyňy gaýym oky, gowjytdy bil, şoňa kän zähmetiňi, wagtyňy goý diýipdir. Ol ýatjak wagtyň, turan wagtyň, hamana azan-kamadyň arasy, hamana tekbir, parz bilen sünnetiň arasy, fursatlerden istifade et-de zikre oturaga diýipdir. Emme anyk wagtyňy ylmyň üstünde goý. Ki jamiede ylym azalyp barýar, halal-haram bilýän adamlar azalyp barýar. Mesail bilýän adamlar azalyp barýar. Mesele bilmeden çürim kän wagt goý diýipdir. Ine, bir din mukaddemasy boldy. Hazreti Wailiň gürrüňinden çürim inşallah göreýliň bu gürrüňler nämä gerek bolandygyny. Geleýliň Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman ýaşaýşyndan 62-lenji mübärek ýaşa. Tä Hazramewtden bir şahzade gelýär, Hazreti Wail razyýallahu anh musulman bolýar. Hazreti Wail bir niçe gün Medine-i Münewwerede Resulullah aleýhissalamyň mübärek mähzerinde bolýar. Hazreti Wail Resulullah aleýhissalamdan bir niçe zatlar görüp, il-güne barandan soňra zenanasyna aýdýar. Oglan-uşagyna aýdýar. Ýa jemagatyna aýdýar. Eý jemagatlar! Şoň aýdýan zady alan mysal getirerin inşaallah. Zenanasyna, ýa oglan-uşagyna, ýa dost-ýarlaryna, ýa ýaş oglanlara gürrüň beripdir-da. Ondan-da ýene biri eşidip, ondan-da ýene biri eşidip, tä Musnedi Imam Ahmetde sebit bolýar, hadys kitaplarda. Tä Imam Tabaranyň Mu'jem kitabynda sebit bolýar. Derman hyzmatyňyza ýetirip bereýin. An Ummi Ýahýa an Wail radiyallahu anhum ecmaîn. Şu Hazreti Wailiň zenanasy rowaýat edýär. Hazreti Wailiň zenanasy bir niçe adamlara aýdýar. O bir niçe adam-da bir niçe adamlara aýdýar. Ylym diýerler haşy. Ölüňden soňram-da birine ylym öwretseň iliňden sogap barýar diýerler-de. Hamana sen birine Subhaneka öwretýäň ýa dehret kylmany öwretýäň. Ine dehret kylmaň tertibi şu tüýslidir diýip, oguldan, gyzdan, şägirtden, dostdan, ýardan. O-da birine öwretýär. O-da birine öwredýär. Indi şu deslapky öwreden gabrynda ýaty, emma sogap baryp dur-da. Siz sadakaýy jariýeliň biri-de. Näme oňa ylmy öwretdi, o-da oňa öwretdi, o-da oňa öwretdi, şu deslapky öwredene mydam sogap baryp durmaly. Hazreti Wailiň zenanasy aýdýar, Adamymdan eşitdim, adamym aýtdy diýýär. Adamsy näme diýipdir? Hadartu Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem we kad utiye bi ina'in fihi ma fe ekfe ala yeminihi thalathan thumma gamasa yeminahu fil ina fe afada biha ala al-yusra thalathan. Pygamberimiz 62-nji ýaşyndady. Bir niçe gün şo Medinede Resulullahyň ýanynda boldum. Men pygamberiň ýanyndakam pygamberimize bir gap getirdiler. Gap suw bar içinde. Ükünlik ýaly zat däl ha. Legen ýanak, kesen ýanak bir gapda. Oňa pygamberimiz aleyhissalatu vesselam sag elini bir kürşge bir zat bilen ýuwdy. We mübärek sag elini ýuwandan soňra sag elini legeniň içine mübärek barmaklaryny, mübärek aýasyny batyrdy we şo suwdan alyp çep eline üç gaýtar şeýle guýdy. Şo legenden aldy, şeýle guýdy. Ýagny eli ýuwulandan soňra bir. Pygamberimiz aleýhissalamyň dehret kylyşy şu tüýsüldir-ä, eý jemagat! Gowja bilägaň. Bir dehret kylma bahamany kündükden guýýaň-da. Bir dehret kylma ba akar suwdan alýaň. Emma Resulullah aleýhissalamyň ýene bir dehret kylyşy barmyş. Legende suw, bir gapda suw, üsti açyk suw-da. Ohm şondan alýa, çep eline guýýa. Iki elini ýuwýa. Ohm şu mübärek eli ýene-de legene salyp, ýene eli ýuwýa. Üç gaýtar ýuwup, şu legeniň içinden ýene eli bilen suw alyp, mübärek agzyna guýup, agzyny çaýkaýa. Feafada biha alel ýusra selasen ila ahiril wudu. Ýene sag eli bilen alýa burnuny, ýene sag eli bilen alýa ýüzüni, sag eli bilen alýa ine şejirek. Ýagny şu sag el deslap ýuwulmadymy, soňra mundan damjyklap legene damýa-da, o damanyň işgäli ýok. Eýni kürşgeden daman ýaly, liwandan daman ýaly-da. O suwy zerer etýän däldir. Resulullah aleýhissalamyň ine ahyrky ömürlerinde-de kylan dähretlerinden şi. Mübärek 62-nji ýaşynda. Mübärek 62-nji ýaşynda. Deslap sag el ýuwýar. Indi Hazreti Wäil aýdýar. Men gördüm Resulullahyň ýanyndadym. Bir gap bir legen suw getirdiler. Sag elini bir kürşge bir zat bilen ýuwdy. O hem sag elini, mübärek elini legeniň içine şeýle alyp, Legeniň içinden suw alyp, legeniň içinden suw alyp, dähretini tamam etdi. Men alan yzyny aýdaýyn, gürrüň ştaýy, şyny Hazreti Wäil şo ýaňky şahzada musulman bolup Resulullahyň ýanyna şony belläp, şony ýagşy bilip, öýüne baryp aýdyp, Eý jemaat! Öýi-de oň muň ýanynda aýdyp, soňra Musnad, Musnad diýýän ýazylyp, beklenip, kafir musulmanlaryň kabul edýän taryh kitaplaryna girýär. 1400 ýyl soňram hiý bolmasa türkmenleň arasynda okulyp otyrdy. Hazreti Wäiliň gabryna nagadar nur ýagmaly indi? Hazreti Wäiliň gabryna nagadar nur ýagmaly indi? Hazreti Wäiliň gabryna nagadar ýugma nur ýagmaly? Ylym özünden başgalara ýetirmek diýerler şi. Indi Hazreti Wäiliň gürrüňini aýdaýyn. Resulullahyň ýanyndadym şeýtdirip dehret kyldy, Fedehale sallallahu aleýhi we sellem mihrabehu, fesaffan nase halfehu we nazara an ýeminihi we ýesarih, sümme rafa'a ýedeýhi bit-tekbir ila en hazata şahmeteý uzuneýh. Oha men Resulullahny gözläp durun diýýär. Berekella Hazreti Wail. Yhlas berekedini gözle. Lap Resulullah az wagt Medinede daby Hazreti Wail. Resulullahň doly yzyna düşer ýörerdim diýýär. Birniçe meseleler biljek bolup yzyna düşülýän wagt, barylýan wagt, görülýän wagt barardym diýýär-de. Dehret kylyp, oňam tekbir aýdyldy, mihraba başyn bardy ymam bolmaga, namaz okamaga. Oňam adamlar ses tutdy yzyndan. Oňam şeýle ymam bolup Allahu Ekber diýjek bolanda Hak Rasulullah sag tarapyny sefi bir gözledi, sol tarapy jemaaty bir gözledi, sep dogrymy dogry dälmi şony görmeden çürim. Oňam Allahu Ekber diýip mübärek gulagynyň deňesine ýetirip Allahu Ekber aýtdy. Ila en hadata şahmeteý uzuneý. Şu gulagynyň ýumşagyna gelýänçä, mübärek iki elini galdyryp, Allahu Ekber diýdi. Eý jemaat, ýene aýdaýyn, Hazreti Wäil şuny zenanasyna gürrüň beripdir. Taryh senetli hadys kitaplarda An Ummi Ýahýa an Wäil Hazreti Wäiliň zenanasy aýdýar, Wäilden eşitdim diýip. An Ummi Ýahýa an Wail. Hazreti Wailiň zenanasy aýdýar, men adamymdan eşitdim diýip. Adamym Resulullahyň ýanyndaka gören zady diýip. Täze el degmedik, tozan siňmedik gürrüňler daşylar. Allah dostlarynyň gürrüňini salym saklaýandyr. Allah öz dostlarynyň gürrüňini täze saklaýandyr. Eý ýaňy ýaňy bolan ýaly, ýaňy düýn bolan zat şaýat köne bolsun, emma bu gürrüňler täzejede. Bu gürrüňler bereketli, rahmatly, nurly, adamyň ruhuny asmanlara gaşyn geçirýär. Yzyny göreýli. Hazreti Wäil aýdýar, Allahu Ekber diýdi, tä namazyň bir topar sapaklaryny we arkanlaryny aýdýar. Summen hatta sallallahu aleýhi we sellem bit tekbir sajiden fe esbete jebhetehu fil ardi we enfe hatta ra'a athara anfihi fir raml. Ya ru'ya ya ra'ada. El hadis rawahu Tabarani. Wäil aýdýar, Oňa Resulullah aleýhissalam rukudan soň Semiallahu limen hamide Rab Allahu ekber sejdä gaşyn gitdi diýdi. Şonda gördüm, sejde eden ýerinde mübärek burny we mübärek maňlaýynyň jaýy bardy diýdi. Şol sejde eden ýeri çägelikdi diýdi. Namazlyksyz arassa çägelik. Medine-i Munewweräň-de çägelik-dä ýeri. Tä, gördüm, Resulullah aleýhissalamyň mübärek sejde eden ýeri, mübärek burnunyň jaýy we mübärek maňlaýynyň jaýy bardyr diýýär. Ondan çürim fykh Hanefide we sejede ala enfihi we jebhetihi diýip aýdýar. Abu Hanife radiyallahu anhuň hökmi şondan çürim. Sejdä gideňde maňlaýyňda degsin, burnuňda degsin diýýär. Hazreti Wail zenanasyna gürrüň beren, o-da aýlanyp älemde. Başga-da rowaýatlar bar-ha. Ýöne aýtjak bolýanym, ylym ölüňden soňramda yzyňdan barýan ylmyň sogaby diýilýän gürrüň diýjek bolýandyr. Yhlas, niýetiň salym, ýöne jedelkeşiň adam bolmany, bir ýerde bähbit eşitseň bähbidiň yzynda bolmalydygynyň gürrüňi-da. Näme beýle, näme beýle däl diýip ömrüň geçirmesizligiň gürrüňi. Aňsatjak bellije zat ki bular diýip-de, ýöne goýmasyzlyk gürrüňe güýmenmesizligiň gürrüňi. E, men-de bir ylym özümden başga kişä öwredeýin-ow diýmän gürrüňi. Men-de şu zatlardan paýly bolaýyn diýmän gürrüňi. Men-de ahyratyma ölümden soňram yzymdan bir sogaplar barar ýaly bir zatlar edip duraýyn diýip, şo gürrüňleň derdi. Ine şu rowaýat, şu rowaýaty an Ummi Ýahýa an Wailde. Geleli ikilenji gürrüňe. Üç rowaýat Hazreti Wailden şu gije inşallah 62-nji ýaşynda bir niçe gün Resulullahyň ýanynda bolýar. Şu ýanky şahzada Wail şoň rowaýatlary hyzmatyňyza ýetirin. Hazreti Wäil aýdýar, Ra'aytun-nebi sallallahu aleýhi we sellem ýusellim an ýeminihi we an şimalih hatta ýura beýadu haddih. Rawahul Ýahsebi an Wäil, Ibn Ambes an Wäil, Ummu Ýahýa an Wäil radiyallahu anhum ecmaîn. Hazreti Wäil aýdýar, 62-nji ýaş, birniçe gün Medinede boldum. Şonda Resulullah aleýhissalam öwde ymam bolup, namazyň ahyrynda salam berende, Esselamu aleýkum we rahmetullah, Esselamu aleýkum we rahmetullah diýip, sag tarapyna salam berende, mübärek sag ýaňagynyň agyny görerdim diýýär, yzynda duramda. We sol tarapyna salam berip, Esselamu aleýkum we rahmetullah diýende, Resulullahyň sol ýaňagynyň agyny görerdim diýýär. Ýagny mübärek kellesini etegräkde Esselamu aleýkum we rahmetullah, Esselamu aleýkum we rahmetullah etmerdi. Mübärek kellesi birme ýokarrak we gerşiniň üstüne çykmarak ki yzyndaky gözleýär, namazda gözleýär, biraz şeýle gözlese, mübärek ýaňagynyň agy görünýänmişdi. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Resulullah aleýhissalamy men görerdim diýip aýdýar. Indi muny Hazreti Wäil zenanasynyň ýanynda aýdypdyr, zenanasy rowaýat edýär. Ýahsabi diýip-de bir adam rowaýat edýär, men Wäilden eşitdim diýip Ibn Ambas rowaýat edýär, men eşitdim diýip. Ol Hadramewtiň ýurdundaky adamlardan. Tä olardan-da gelip, olardan-da gelip, olardan-da gelip, Kufäň içindäki ulamalara girip, Hazreti Imam Ahmediň Musnedi Kufiýin diýeniň içine jaýlaşypdyr. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň bir sözi bar, bir ders gürrüňlerden jemaatla. Inne mimma ýelhakul mu'mine min amelihi we hasenatihi ba'de mewtihi ilmen neşerehu. El hadis rawahu Ibnu Maje. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr. Ol sogap ike. Ol sogap, ol padaş ike, ölüňden soň gabryňa-da sogap barýar, bir ýaýradan ylmyňdyr, bir öwreden ylmyňdyr. Hudaý üçin din ýörisin diýip birini bir öwreden ylmyňdyr. Dähret. Ýa dähret däl, hamana, meselen, ýaňky mesele, näme mesele? Seždä gideňde maňraý we burun degmeli-la. Indi ylym mejlisinde mäkäm mutmain ýerden eşitdiň dämi? Janyň ynanygly ýerden eşitdiň dämi? Ylym mejlisinde bir ýerde ýa işläp beren ýeriňde, Tähranda, ýa haryçda, ýa kargalarda, ýa karhanalarda, her ýerlerde bolsun. Görýäň biri öz Hanafi mezhep bolup, meselem türkmen bolup, sežde edip otyr maňraý burny degmeýän bolsa, doganjygym sünnetdir Resulullah hem burny hem mübärek maňraýy bilen sežde etýänmişdik. Indi sen bir ylym öwretdigiňde. Şu öwreden adam dünýeden geçse we şu-da indi bildi-dä şony, mübä bi öwrenen adam-da maňraýy we burny bilen sežde etse şu ölen adama sogap baryp dur-da. Amana bir sadaka berip, pul berip, din ýolunda bir garyp-gasara harç eden ýaly-la, yzyndan sogap baryp durmaly. Ylym ýaýratdy-da. O bir-de dostuna aýdar, oglan-uşagyna aýdar, içerisine aýdar, çaý-suwuň başynda. Ertirlik agşamyň ýanynda gülüşip durka, oturyşyp durka, toýda ýasda otyrka. Ylym, din ylmy diýerler şu. Din ylmy diýerler şu. Din ylmy muzakere, aýdyşylýanmyş. Müň ýyl mundan ozal dagy, müň ýyl mundan ozal dagy, müň ýyl mundan ozal dagy. Gazyk kakyp zenanalar haly-halça dokanlarynda dagda, şu zamanyň şaýat çuňňur alymlaryndan-da ylmy kän bolsa. Näme şu haly-halça dokap beren ýerlerinde ylym aýdyşýanmyşdyklar. Ondan çürim taryh ulamalarda aýdýar, Müň ýyl mundan ozalky ýortup beren oglanyň bilýän zady, ýortup beren oglanyň bilýän zady, müň ýyl soňraky alymlardan ylmy kän diýip. Näme boldy? Müň ýyl mundan ozal ýortup gelen bir oglan, on üç, on dört, on bäş ýaşynda, şoň ylmy müň ýyl müň ýyl soňraky gije-gündiz okap batan alymdan-da ylmy kän boldy diýip. Näme diýip? Ol şu dogupdyr, ylym eşidip bärde, çaý, suw, naharyň başynda, oýnap beren ýerinde, oglanlaryň arasynda, oglanjyklaryň arasynda, ol ylmyň içinde ýugrugly bolýar. Ony ýugurgly bolýar ylmyň içinde. Ine o hatda bolmasa-da eşden ylmyňy, mübärek ylymlar şodur şu sogap, şodur şu ybadatdyr. Halka garşyn geçirmek. Indi geleýliň üçülenji rowaýat we ahyrky rowaýat. Indi on iki, on üç dagyga gowy wagtymyz bar. Kimden? Şahzade bolan Hazreti Wail razyýallahu anh. Aý, patyşalykda patyşalygyň yzyny götermek-de gerek däl, men musulman boljak diýip Medinä gelen merd oglanyň gürrüňi. Şeýle beýik ulakan iş edensoň Resulullah aleýhissalam-da ony minbere çykaran adamyň gürrüňi. Muny kim rowaýat edýär? An Alkama, an Wail. Alkama diýen adam inşallah ýalňyşmasam şuň ogly Wailiň. Şol aýdýar dädemden eşitdim diýip. An Alkama, an Wail. Indi ogly aýdýar, ýagny şu gürrüňi ogluna tärife edipdir-de. Şu indiki okuljak gürrüňi. Berekella Hazreti Wail. Yhlaslar bitin ha, muny ýadymyzdan çykarmaýlyň ha. Niýetleri salymmyşdyk. Men bilýänlerden dälmişdik. Görüp eşden zadymy ýaýratyn musulmanlar bilsin diýip niýet salymmyşdyk. Gursagy salymmyşdyk. Gursaklary akmyşdyk. Garaz maksatlary ýokmuş. Din ýörisin diýip. Adamlar öz bendäm bolsun diýmeýänmiş. Adamlar Allaň bendesi bolsun diýip niýetleri salymmyş. Adamlar öz ýüzüme düşüreýin diýen niýeti ýokmuş. Adamlar Hudaýa bende bolsun diýip tamam maksatlary şonmuş. Ondan çüri 1400 ýyl geçipdir. Hazreti Wail diýip ady tutulyp otyr. Allah oň gabryny nurdan doly etsin. Allah oňa jenneti firdöws ata etsin. Hazreti Wail radiyallahu anh göreýin näme görýär. Ah kuntu inda Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Medine-i Münevvere'ye geldim. Resulullah'ın dirman mübarek huzurunda yanında oturdum. Şu Wail aýdýar. Fe'atahu raculani yahtasimani fi ardin Iki adam ekilýän ýer, ekerançylyk ýer barada dawaly bolup geldiler diýýär. Mübärek Resulullahyň mähzerine. Bu gürrüňe ýörite bir aýdylmaly gije, onda-da bolsa Hazreti Wailiň ehtiramyndan çürim şu gije hyzmatyňyza ýetireýin. Resulullah sylansyň, syladygym bolsun inşaallah. Ýogsa bu gürrüň bir çuňňur manaly gürrüň, Allah köklese ýene bir pursatda hyzmatyňyza ýetirerin. Onda-da aýdaýlyň. Resulullahyň ýanynda otydym, bir birniçe gün Resulullahyň ýanynda-da. Iki adam dawaly bolup geldi, ekerançylyk ýer barada. Fekale ahaduhuma, Inne hâzâ intezâ ala ardi ýa Resulallah fil jahiliýe. Fekale sallallahu aleýhi we sellem lehu beýinetuk? Kale leýse li beýine. Kale sallallahu aleýhi we sellem ýeminuhu. Kale izen ýezheb. Kale sallallahu aleýhi we sellem leýse leke illa zâlik. Felemma kame liýehlif. Kale sallallahu aleýhi we sellem Men iktata'a ardan zalimen laqiyallaha azze we celle ýewmel kyýamet we huwe aleýhi gazban. Rawahu Imam Ahmed fi Musnedil Kufiýin. Mübarek kamyl hyzmatyňyza ýetirdim. Hazreti Wail aýdýar, Resulullahyň ýanyndadym, iki adam dawaly bolup geldi we biri aýtdy, Ýa Resulallah, şul adam meň dädemiň ýerini ekip-ä diýip aýtdy. Şul adam meň dädemiň ýerini ekip-ä, meňki bolmaly diýip aýtdy. Ine şi ekip-ä meň dädemiň ýerini diýipdir. Oňam Resulullah aleýhissalam şu ekin ekip berene Taýhan diýýärdi. Ekin ekip berene Taýhana aýdypdyr. Ol adam meň dädemiň ýerini ekip-ä diýipdir. Resulullah aleýhissalam şu gelip dawa eden adama aýdypdyr, Taýhan däl, bagyşlaň. Gelip ýer dädemiňki diýen adama aýdypdyr. Şahidiň barmy dädeňkidigine diýipdir. Bil adam ýer ekip dur we sen ine gelip aýdýaň ýer dädemiňki diýýäň şahidiň barmy diýipdir. Ki şahit bolsun şul adam zulum zor bilen seň dädeň ýerini ki seň ýeriňi ekipbä diýip şahit bolsun diýipdir. Hem ol adam aýtypdyr ýa Rasulullah ýok diýipdir şahidimä ýok diýipdir. Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Onda men şu ýer ekip berene ant berjek, kasam berjek diýipdir. Ege kasam içse ýer muňky bolýar diýipdir. Şon seňde şahidiň ýok diýipdir. Bir-de ekip ber diýipdir. Ohm ol adam aýdypdyr, dädemiňki ýer diýen adam. We ýa Resulullah diýipdir. Bula ýalandan bolsa kasam içse meň ýerim gider-da elimden diýipdir. Bula kasam içer diýipdir. Men ýerim gitýär diýipdir. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Ýol şerigat şu diýipdir. Ýöne Men iqtata'a ardan zalimen laqiyallaha azza we jelle ýewmel kyýamet we huwe aleyhi gazban. El-iýadu billahi min gazabi. Ol adam kasam içjek bolup duraham. Men teýýar kasam içmäge diýipdir. And içjek diýipdir. Aham Resulullah aleyhisselam aýdypdyr. Bir adam ýalandan and içse, zulm edip, halkyň hakyny iýmeden çürim, özüni utanmajak bolup ýalandan kasam içse, halkyň hakyny bermejek bolup and içse, kyýamat bolanda şu dünýeden geçenden soň Alla sataşanda Allaň gaharyna sataşar diýipdir. Hudaý saklasyn. Ýagny kyýamady ýok bolar diýipdir. Muny eý jemaat bir zehiniňizde bolsun siz elhamdülillah musulman hemmämiz. Jennet ulumy Allaň razyçylygy. Wa ridwanun minallahi akbar. Allaň razyçylygy jennetden gowudyr. Kurany Kerimde bar. Wa ridwanun minallahi akbar. Allaň razylygy jennet we jennetiň içindäkiden gowudyr. We eýni şejiret şuň aksi jähennem betermi Allaň gahary beter. Jähennemiň ody ejizdir hiç zat däldir Allaň gazabynyň beraberinde. Muny biz musulmandyrys, biz zehinimizde, imanymyzda, wujudymyzda bolmalydyr. Pygamber aýdypdyr, aleýhissalam, Muhammed Resulullah aýdypdyr. Gözümiziň nury, başymyzyň täji aýdypdyr. Her kim ýalandan and içip biriniň hakyny iýse, kyýamatda Allah sataşar, Allaň gaharyna sataşar diýipdir. Hem ol adam, ýer ekip beren adam, Mäzä limen terkeha ýa Resulallah? Kale sallallahu aleýhi we sellem, El jenne. Kale, Feşhed, inni kad terektuha lehu kulleha. Berekella. O ýer ekýän adam aýdypdyr, indi ýa şol Resulullah aleýhissalamyň wagty muňa ötüpdir. Özüniňki diýip duran halatynda-da aýdypdyr, Ýa Resulallah! Onda men and içjek däl diýipdir. Ýeri-de şu dädemiňki diýýän bolsa şuňa bereýin diýipdir. Şeýden adama näme sen zamyn bolýaň diýipdir. Şeýden adama men jennet şoňa buşluk berýän diýipdir. Şeýtse, andy-da goýsa, men jennet berýän, jennet bilen buşlaýan diýipdir. Oňa ol adam aýdypdyr, şu ýeri ekip beren adam. Ýa Resulullah, şahet bol, ýeriň şodur, şuny şoňa berdim, ant eşjek däl diýipdir. Berekella. Hazreti Wail aýdýar, şu gürrüňler bolanda men Resulullahyň ýanyndadym diýýär. Munda Hazreti Wailden kim eşitýär? Alkama diýen ogly eşitýär. Ondan soňra Musned, taryh, hadys kitaplarda sebit bolup, heý bolmasa şu mahal mübarek siziň jelesäňizde, siziň huzuryňyzda şu derman gürrüňler aýdylyp otyr. Ylym seçmek, ylym ýaýratmak gürrüňi. Ýöne bi ylym seçmek, ýaýratmaň gürrüňini ýaňy aýtdyk. Şu barada, şu mübärek hadys barada bir dersler bar hyzmatyňyza ýetireýin gysgarak edip. Ýaňky wädämizden ýene üç-dört dagyga bar. Eý jemagatlar! Eý musulmanlar! Birniçe adamyň haky bardyr, birniçe adamlaryň haky bardyr, ýa hemkarynda, ýa doganynda, ýa gaýynene gaýynatasynda, ýa ogul-gyzynda, ýa eltisinde, ýa ärinde, ýa heleýinde, ýa her kimden bilmeýär kimdigini, bir adamlaryň haky bardyr, Allaň hikmeti şeýle isläpdir, ola hakyna kyýamatda ýetişjekler. Allaň hikmeti şeýle isläpdir. Birniçe haklar kyýamatda alynmaly bolýar. Hamana, meselem, sada mysal aýdyn, bir mal ýok, kim alanlygy belli däl-de. Ölýär gitýär, kim alanlygy belli bolmaýar. Emma dänere ýeri ýok-da. Dänere ýeri ýok. Zalika bi annallaha huwal hakkul mubin. Allah aýdýar, Adam hakdyr, hak hakyýetine hökmän ýetişmeli bolar diýipdir. Her zat harap bolýar-da, her zat harap bolýar, faset bolýar, könelýär. Hak harap bolýan däldir. Hamana 5000 ýyl mundan ozal bir-biriniň bir çörek hakyny iýipdir. 100 müň ýyl geçäsin, o algylydyr, o bergilidir. 100 müň ýyl, 100 million ýyl geçsin, kyýamat her ýaňa barsynla. Hak, nahak ýanýan däldir. O algylydyr, o bergilidir. Gabra gitsin, çüýrüsin, tozan bolsun, ýakylsyn, ýakylmasyn, suwaklansyn. Ol algyndyr, o-da bergilidir. Ol algyndyr, o bergilidir. O algyndyr, o bergilidir. Hak hak eýesine baýat ýetişmelidir. Emma birniçe haklar bar, Allaň hikmeti şeýle bolupdyr, kyýamatda almaly bolupdyr. Felýanzuril insanu mimma hulik, hulika min ma'in dafiq, ýahruju min beýnis sulbi wet-taraib. Innehu ala raj'ihi laqadir. Ýewme tubla sarair, fema lehu min kuwweti we la nasir. Allah aýdýar. Adam pahyr özüne nämeka diýýär diýipdir. Allah aýdýar. Adam görsün-dä, ýaňja bir bir gatra porsy suwdan ýaradylmadymy diýipdir. Bilden we gursakdan syzan bir porsy gatra dälidimi diýipdir. Felýanzuril insanu mimma hulik, hulika min ma'in dafik, ýahruju min beýnis sulbi wet-taraib. Döşüň arasynda we bilden syzan bir porsy suw dälidimi diýipdir. Innehu ala raj'ihi lakadir. Emma soňram şul adam daýaw bolýar, ýa garryýar, ýa ýaş wagtynda, ýa oglan wagty ölýär. Allah aýdýar, şony ýaradan Hudaý gaýta kyýamatda turuzmana-da gudratym bardyr diýýär. Ýewme tubles sarair, içiňdäki kalbyň eteginde basyp goýan zatlaň açyljak gününde. Hokga ýol ýok ýerde. Ýok meň niýetim bidi, meň maksadym bidi, men nämedi diýip allan allap bolmajak ýer. Ine Allah Tagalaň kelamy ýaňky gürrüňden men çykmaýyn. Birniçe haklar bar, kyýamada barmaly, kyýamatda hak almaly bolýar. Musulman oňa razy bolmaly bolýar. Nägadar haklar bar, Allah kuwwat bersin. Bir gelinler bir biraz müddet derdiň içinde gezip bäler-de. Ýa är ýa gaýyneneden. Bir uzak derdiň içinde ölmese açyljak däler-de. Hiç kimiň-de habary ýok, Allahdan başga. Şu öýde şoňa zulm edilip otyr-da. Şu geline, ýa şu äre, ýa şu gaýynenäge, ýa baldyza, ýa her gaýsyna bolsun. Hiç kim habary ýokda. Ogrynça gan aglap geçirip otyr, hiç kime-de aýdyp bilmeýär. Ne resmi zatgalar aýdyp bilýär, ne bärki adamlara aýdyp bilýär. Şu garşyny içinden ýa gözünden ýaş akdyryp geçirýär birniçe adamlar. E Allaň hikmeti şeýle istäpdir. Bir gün hak hakyýetine ýetişmeliler. Kyýamatdan bir söz diýdim baýakda. Magtymguly işan aýdýar, üç-dört dagy wagtymda geçip barýar. Kyýamatdan bir söz diýdim baýakda. Garaw bardyr ýersiz urlan taýakda. Ýöne ýalandan ezýet boş gitmer ahym garamatyny çekmeli bolar diýipdir. Kyýamatdan bir söz diýdim baýakda. Garaw bardyr ýersiz urlan taýakda. Zalymlar hor bolar galar aýakda. Garyp sen aglama şir dek bolar sende. Zalymlar hor bolar, galar aýakda. Bu taýda näme? Ýa her ýerde kesi ýörüýär, ýa hiç kimiň eşitmejegini bilýär. Ne Hudaý aýdyp bilýär, ne ene-ata aýdyp bilýär, şaýat ene-atasy merhum bolsun. Ýa bir gelin, ýa är, ýa bir zat. Aýdar ýeri ýok. Bilýär-de muň aýdyp biljek ýeri ýokdugyny. Ýadyna düşenak, Allaň gapysyna mydam ah diýýärler asmana çykyp duranlygy. Zalymlar hor bolar, galar aýakda, Garyp, sen aglama, şir dek bolar sen. Eý, haky ýanyp duran, aglap durma diýipdir. Şir ýanak bolup hakyňy alarsyň. Birniçe hak öz çäresiz kyýamata galmaly. Birniçe hak çäresiz kyýamata galmaly. Muny inşallah açykrak formasyna Allah köklediginden indiki fursatlerde hyzmatyňyza ýetirerin. Nygmat emniýetiň eteginde derman mübärek gürrüňler hyzmatyňyza ýetirildi Allah hemmämizden kabul etsin. Hudaý äserin bersin jamiämize. Allah kalplarymyz pak etsin. Gursak niýetlimiz salym etsin. Hem dünýäňiz hem ahyretiňiz abat bolsun. Aman emniýet mydam ýöräp dursun inşallah. Bir Alham üç Kulhuwalla okýaýlyň, ötenleň-de ruhlaryna bagş ederis. Il-gün Watanymyz, hüjreli, ahun mollaly, tamam hemmesine doga ederis. Okaberiň. Kemal ahun hoja çaý goý. Ilahi amin. Kän hatmy Kurany Kerimler we hatmy tehliller we içerimi doga et diýenler we maryzymyz bar diýenler we hemme il-günümize doga et. Amin jan Hudaý. Iman ýörisin, emniýet ýörisin, bereket ýörisin. Elhamdülillah keýp edip nygmatyň içinde ýaşapyas Allah dewam bersin Ilahi Amin jan Hudaý ötenleň ruhy şat bolsun dirilemiz bereketde ýaşasyn mähebbetde ýaşasyn Rahmatly ýagyllar ýagdy Allah ýer ýurtlarymyza bereket bersin jan Hudaý Amin ýa mujib Dostlarynyň hormatyna Amin jan Hudaý Mübärek Resulullaň dünýä gelen günleri. Ämin jan Hudaý. Ämin jan Hudaý. Birahmetike ýa Erhamer Rahimin. Berekella hemmäňize. Ýoldaşlaryňyzyň elinden tutaweriň.